Ýokdan bar eden Beýik Allanyň ady bilen. Ilki bilen ýürekden joşup çykan gyzgyn salamlamy her biriňize hödürleýän. Umyt edýän janyňyz sag, başyňyz dik. Hoşluklar bilen günüňizi dogduryp, aýyňyzy batyrmagyňyzy isleýän. Hormatly dostlar, sözlerime şu soraglar bilen girmek isleýän. Türmen ogul ismimiz näme üçin? Altynjy best işimiz näme üçin? Dyzdan topur köçämiz näme üçin? Hala gadymky çyramyz näme üçin? Laýka suwly petegimiz näme üçin? El syryr etegimiz näme üçin? Güýçbendi hytabymyz näme üçin? Iň ýamany-da tutaşdyrlyk kitabymyz näme üçin? Hormatly ildeşler! Türkmeniň ýaş kiçisi okuwçysy bolup, bul wezipäni boýnumyň borjy bildim. Söýgüli ildeşler, mähriban deň-duşlar! Hormatly türkmen halkym! Owganystanda türkmeni ýogaltmak üçin gijelerini gündiz edip işleýän kişileri menden-hä siz ýagşy bilýärsiňizler. O sebäpden hem gelejek saýlaw bizler üçin ýagşy bir ýol. Men Owganystanda täjik, owgan, türkmen bar diýen suratymda bar amma sesi çykmasa ýok hasabyna geçýor diýdiler. Bu jogap men üçin mantyklydy. Çünki sesi çykmasa ýok saýylýor. Barlygymyzy bildirmek üçin, sesimizi çykarmak üçin gelejek saýlawda türkmen kandidlere raý bermegimiz gerekýor. Minnetdar ol ýigitlerden iki döşüni gerip ol saýlawa gatyldylar. Umyt edýän türkmen halkynyň ýarasyna merhem bolup we hak hukukyny barabar aýryp alyp wezipesine dogry suratda ýerine ýetirse diýip. Raý bermek, sandyk goýmak, döwletiň işine garyşmak okuwçylaryň, pullularyň, dakteriň we şäherlileriň işi däl. Dehkanam, çopan, haly tokuýan, hemmämiz aýny sorunlygy daşyýorys. Her gaýsymyzda bir raý bar, okuwçyda, dakterde iki raý bolma imkany ýok. O sebäpden hem o kişiler iki obadadyrlar, o kişiler iki çopan, o kişiler iki dehkandyrlar. Okuwçylar katarynda düşünmesi gerekiyor, oýlanmasy gerekiyor. Bir saat, bir gün, hatda bir aý. Sonuçta bir wekil taýyn etýäs. Hormatly ildeşler! Şuny ýadyňyzda saklamagyňyzy isleýän. Siziň razylygyňyzy türkmen kandidler gazanyp bilmedik bolsa hem türkmene raý beriň. Şunça ýyllap hakymyzy täjik, ogan, hazara iýdi. Bir ýerimiz egsilmedi. Goýuň bir ýyl hem türkmen halkymyz iýsin. We bu günler taryh kitabynda bir bir saf boljakdyr. Ogluňyz, agtygyňyz soran suratynda Atajan, biz türkmenmi ýa-da oganmy diýen soragyna näme jogap berersiňizler? Gözüniň içine bakyp, babalaryň türkmendi, amma sen ogan diýmänini düşünýoňyzlar. Palany karydaryň, palany däpderiň wagtynda türkmenler ogan boldular jümläni okynlar nälet aýtmazmy bizlere? O sebäpdenem agzybirligimizi gorap, gelejek saýlawda türkmeniň sesini çykarar ýalak bir wekil taýyn etmemiz gerekýär.